Türkmenistanda dowam edýän ýiti ykdysady kynçylyklaryň arasynda häkimetler ýurtda barha köpelýän dilegçi çagalar üçin mektep muallimlerini jogapkär etdiler. Olar munyň bilen çäklenmän muallimlerden dilegçilik edýän çagalaryň eklenji üçin her ay belli bir möçürdäki maddi serişdäni bermegi talap edýärler. Adatlyk radiosynyň Balkan welaýatyna habarçysynyň maglumatyna görä, şu hepde Türkmenbaşy şäher häkimligi etrap bilim bölümleriniň resmiýleri bilen ýygnak geçirdi. Ýygnakda çagalary enatalary ekläp bilmeýän bolsa, onda olaryň eklenjine mekdepdäki sinp ýolbaşçylaryň, ýagny mugallimlaryň jogapkärligi aýdyldy. Onda mugallimlaryň aýlyklaryndan her aýda 200 manat alynmalydygy belendi. Olar dilekçilik edip polisiýada hasaba alynan okuwçylary maddi taýdan goldamagy we azyk eginbaş bilen üpçün etmäge borçly edildiler. Etrap bilim bölümleriniň resmiýleriniň bu arada mekdep müdirlerine tapşyryk bermelidigi aýdyldy. Dip welaýatyň etrap bilim bölümleriniň birindäki çeşmämiz aýtdy. Ol häkimetleriň bu karara gelmegine soňky aýlarda şäheriň köpçülikleýän ýerlerinde we kenar bazarynda dilekçilik edýän çagalaryň göz görteli köpelmeginiň we polisiýanyň olara garşy çäre görüp bilmezliginiň sebäp bolandygyny bellidi. Soňky 2 ýyldan gowrak wagtyň dowamında ýurtda dilekçilik edýän ýa-da sadaka soraýan, zir-zibil çeleklerini dörýän çagalar olaryň arasynda ogurlyk hadisalary köpeldi.